Karşılayaz Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dünyada en gowy oyunçularyň biri we häzirki zamanda dünyada en populär sportmenleriň biri. Onun adyna Galaktika ady goýulýar. Oyunçuň özü bolsa bu ýyldız statusdan çekinen o. Ronaldo'da tutuş dünyada milyonlar muştoklary bar, ýöne ýetik derejede hem haterlary bar. Nähili bolsa da ona bolsa üns hemmeler tarapdan tutuş çekilýär. Biz bolsa öz gezegimizde türkmen dilinde ses ýazgysyny geçirip öz ene dilimizde maglumat dinlemek mümkinçiligine Microsoft YouTube kanalyna öz minnetdarlygymyzy bildirýäs. Cristiano Ronaldo nähili ýaşaýar we nire öz milyonlaryny sowýar. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro 1985-nji ýylyň 5-nji fevralynda Portugaliýanyň Funchal diýen şäherinde Madeira diýen ostrowda enedin bolýar. Ol bagwan maşgalasy Aveironyň 4-nji şagasy bolup dogulýar. Ronaldo onun ikinci ady bolup, ol ady öz kakasy Amerikan 40-njy prezidentine bagş edip şol ady goýýar. Ronaldo'nun maşgalasy kiçirak ýönöke jaýda ýaşap, onuň bir otogynda ähli 4 çagasy paýlaşyp ýaşaýar. Ronaldo uýollary we erkek dogany hemme zadyny bolar ýaly öpçün etmek üçin ejez kakasy giýje gündüzi işleýär. Ýöne wagtyň geçmegi bilen Ronaldo'nun kakasy kän spirt içkileri içip ýagdaýy kynlaşdyryp, hatda Ronaldo'nun dünýäge gelmegine de päskel bolar derejede bolýar. Kynçylykdan ejez abort etjek bolýar, ýöne lukmalar tarapyndan ruhsat berilmeýär. Ronaldo kakasyny alkogol içkini taşlamak üçin eline gelençe kömek etjek bolýar, ýöne 2005-nji ýylda kakasy ýogalýar. Ugo diýen erkek dogany hem alkogol we narkotik endiginden bejer galýar we ýeňip geçýär. Ol da Ronaldo'nun 16 ýaşyndan başlap finans kömegi bilen. Futbolçu çağı wagty kakasy bilen hatda ýönöke oturup gürleşmegem kıyın bolanyny boyuna alýar. Sebäbi kakasy günde içkili bolanyndan. Ýöne edil kakasy çağajyk Ronaldo indi ýörap başlanda futbol pokkysyna sowgat berýär. We Andarina diýen futbol toporuny 8 ýaşyndaky ogluny getirýär. We şol toporda da kakasy menejer bolup işläp, ogluny günde gatnap göz gulak togalýar. Birinji günde Ronaldo hem oglanlardan öz aýratynlygynyň barlygyny görkezýär. Hayran galdyrjy pökkyni özünde saklaýşy, beýik hem de dine utmak niyeti bilen. Oyunlarda utulsa her gezek Ronaldo ağlayadı ve şondan kemsidici ağlayıcı diyen ad koyuluptu. 10 yaşında öňde barjy nasional toporunda çykyş edip başlaýar. O taýda çalt ýyldyzy bolup Abilinia perwod edenimizde Arı diyen ad koýulýar. Ronaldo'nun gowy ösüp özüni görkezip başlandan Sporting topory muny göz gyzdyryp 22.500 euro satyn alýar. Ronaldo paýtagtda futbol internatynda ýek özü ýaşaýardy. Maşgalasyny bolsa 3 aýda bir gezek görýärdi. Öýündakiler göresi gelýärdi. Madeira bilen paýtagt Lisabon dilinde başgaça aksent bolanyndan özüniň gürleýişinden üstünden gülýänlerine de çydaýardy. Telefonda ejesi bilen gürleşende ağlap meni äkidin berdin diýärdi. Ýöne futbol oynama ully höwesi bolandan çydap bu kynçylyklary ýeňip geçýär. Kä wagt öz ýan ýoldaşlary bilen pul ýetmezçiliginden goňşy McDonald's'a baryp galan iýmitleri soraýardy. Haçanda Ronaldo baýandan soň şol McDonald's'ta nahar beren işgärleri gözledi. Mektepde gowy bahalary bilen okuýardy. Hemme sapaklardan gowy görýärdi. Ýöne ingliz dilini halan okdy. 14 ýaşynda bir muallime bir gahar gazapda oturguş sunýar we onu mektepden okuş hataryndan çykarýarlar. Ronaldo soň näme sebäpden beýle hereket edenini şeýdi düşündirdi. Ol muallim meni umumyň hormat goýmaýar. Diňe üstümden gülüp meni kemsidýär diýdi. Şondan soň ejesiniň maslahaty bilen diňe futbolda bar ünsüni berdi. Sporting tälimçisi Ronaldo turnirowkadan soň aýagyna agyr-agyram goýup umumy ýaşaş jaýyna ylgap gidenini hem ýatlaýar. Svetofor gyzyl ýanynda durup onsoň maşynalar bilen bile deň ylgajak bolýany hem bellä geçýär. Gow fizik ýagdaýda bolsa da gecelerine trenajör zalynda daş götürüp meşgullanýar. Haçanda 15 ýaşy bolanda bir oyunda eýam 6-njy minutunda demi gysylyp oyunçy çalyşmagyny soraýar. Şonda lukmanlar ýüregiň tez urmagy bilen bagly bir kemçilik tapýar we xirurgiýaly kömek bilen operasiýa etmegiň zerurlygyny aýdýar. Operatsiýadan soň akademiýa ýa bir günden dolanýar. Bir näçe günden soň trenowka başlaýar, ýöne oyunlara 3 aýdan soň dolanýar. Operasiýa ýaş oyunçynyň oýnaşyna päsgel bermedi. 16 ýaşynda Sporting tarihinde bir ýylyň dowamında Sporting ähli toporlarynda çykyş edýär. Bu diýdiğim Sporting toporunda ýaş şagylar, ýetkinjekler we uly toporda bir ýylyň dowamında çykyş etmekligi.
2001-nji ýylyň awgustynda Ronaldo birinji professional şertnama 4 ýyl möhleti we 2000 euro aýlygy bilen şertnama gol çekýär. 2002-nji ýylyň awgustynda Ronaldo ilkinji professional kubogy Super Kubok Portugaliýa galdyrýar. Ýöne finaldaky oýunda gatnaşyp bilmeýär. Bu ýüzde bolsa 17 ýaşynda Sporting taryhynda iň ýaş ilkinji gol uranlaryň hatyryna girýär. 2003-nji ýylda ýaşy olan da Jordana diýen kardeşiniň jigisi bilen söýüşip başlaýar. Ýöne olaryň ara gatnaşy bir näçe aý dowam edýär. Ýaşy olanlary Ronaldo'nun Lisabondan gitmege sebäp bolýar. Talant oýunçyny köp toporlar gyzyklanýar. Olaryň arasynda Barcelona, Milan, Chelsea, Real, Arsenal we Liverpool. Ýöne ol Manchester United'a 12 milyon 240 000 sterlinge düşýär. Takminan 15 milyon euro. Hem de bir ýylyň dowamında aýlyk haky 2 milyon euro bilen. Manchester United'a geçen 2003-nji ýylyň 12-nji awgustynda eglan edilýär we bir näçe günden 20-nji awgustda 18 ýaşlaryny aldy. İlkinji gezek milli gyndysynyň adynyň Gazakystan bilen oýnanan oýunda ilkinji oýuny oýnaýar. Oýunyň ilkinji minutundan başla futbolçy kardeşleriň arasynda tapawutlanypdy we şondan soň her hili fintler edýärdi. Başga bir Portugaliýa futbolçynyň aýtmagyna görä Ronaldo'nun edýän fintlerini başga kardeşleriniň gizli trenowka edýänleri hem anyklandy we öz arasynda altyn topyň eýesi bolup biler diýip görünüşlik edýärdiler. Manchesterda Ronaldo'nun renkli saçy hem de Versace bolan söýgüsini köp adam kabul etmedi. Ýöne başdaýarymçy Alex Ferguson ulu gollap berýär. Ve 7-nji nomeri hem Ronaldo Alex Ferguson berýär. Ýöne futbolçynyň özü Sporting'de oynan şol 28-nji nomerde oýnajakdy. Birinji golny Manchester üçin bolsa 1-nji noýabrda ştrafnoýdan urýar. Ýöne dowamly ösüş bolmady. Ol diňe oýunyň ikinji taýmynda diňe oýunçularyň şaşmagy bilen meýdança çykýardy. 29 oýunda bolsa bary ýok 4 gol hem de 4 assist edýär. Mövsüm bolsa ýeňiş golu bilen Kubok Angliýanyň finalynda urýar we ilkinji kubogyny Manchesterda gazanýar. Angliýa göçüp Ronaldo Portugaliýaly model Carino Ferro bilen söýüşip başlaýar. Olaň ara gatnaşygy 3 ýyl dowam edýär. Indiki 2 mövsümde Ronaldo entegam az gol urýar. Oýunçyň ýene bir kemçilikleriň biri simulant diýen adymy nasip bolýar. Soňra Alex Ferguson trenirowkada wagty Ronaldo ýyksalar üns bermedik bolýar. Onu ýykýadylar ýöne jürrük ses eşdilmeýärdi. We Ronaldo haýran galyp meýdançada oturup şokdudy. Oýunçyň täzeden terbiýelenmegi gatagır gidýärdi. Ýöne şonda da Fergusonyň pikiri işledi. We bir näçe wagtdyr futbolçy şol kemçilikden öz oýununda gutuldy. Şo wagtyň içinde bolsa Ronaldo öz milli gyndysyna stabil gol urýardy. Şol sanda 2004-nji ýylyň oktýabrynda Russiýa bilen oýnanan oýunda Portugaliýaly oýunçylar Russiýany 7-1 hasaba bilen utdy. Ronaldo da dubl etdi. Ona çenli bolsa öz vatandaşlaryny finalda özüni söýdirdi. Ýewropa çempionatynda finalda Portugaliýa Gretsiýa bilen oýnaýar. Şol oýunda utulýar. Şonda da Portugaliýaly oýunçy çydap bilmän göz ýaşyny dökýär. Portugaliýanyň futbol janköýerleri şonda futbolçy brilliantly gulak halkasy bilen adyta oglanlygyna göz ýetirdiler. 2005-nji ýylda Russiýa bilen oýnalajak indiki oýunda bolsa Ronaldo aç habar gelýär. Ronaldo'nun kakasynyň ýogalanlygyny eşitdi. Bir aýdan bolsa bir gyzyň zorlananlygy şüphe edilýär we suwtnamaň azlygyndan girewde goýulyp günäsizligi tasdiklanylýar. Britaniýanyň tanymal gazetynyň aýtmagyna görä gyzyň özü gowdal bolýar. O maksady Ronaldo'nu köp mukdarda pula düşürmek hem de öz adyny hapalamak üçin. Esasen hem şol döwür Portugaliýaly oýunçynyň durmuşy ýaş bolan soň doýgun bolýar. Şol döwür Ronaldo'nun köp model, tel alyp barjylar hem de aktrisa bilen sanyny doldurýardy. 2006-njy ýylyň başynda Ronaldo Manchester bilen bilelikde futbol ligasyny utdýar. Thomas'a bolsa milli gındysy bilen dünýä çempionatynda oýnaýar. Bir 4 finalda Portugaliýa Angliýa bilen duşýar. Şol oýunda Ronaldo bilen onuň bir toparda çykyş edýän hüjümçi Rooney bilen düşüşmezlik bolýar. Oyunda Rooney oyunun düzgününü pozýar, Ronaldo bolsa aktiwny oýunçyň ceza almagyny sudiýadan soraýar we Rooney'ň gyzyl kart almagy bilen Rooney oyunu terk etýär. Düşünşmezlikde bolan oýunçylar bolsa öz arasynda derew düşünýärler we ýatdan çykarýar. Ýöne Angliýanyň janköýerleri köp wagt halaman oýunlarda Ronaldo'ny ses etýärler. Indiki mövsüm 2006-njy 2007-nji ýyllar Angliýanyň çempionaty Manchester üçin şowlu bolýar. Ronaldo umuma Manchester'a uran gollaryň sany
bolsa 50 ýetýär we topar Ronaldo bilen oyunçuň aýlygyny hepde 120 000 sterlinge götürüp täze şertdan baglanşýar. 2007-nji 2008-nji ýyldaky mövsümde umumman Manchester'da 42 gol urýar we oyunçuň karierasynda uly üstünlük bolýar. Ol gollaryň içinde iň esasy gazanan üstünlügi birinji hemde ýeketak bolan Manchester'da hat-trick. Angliýanyň iň gowy hüjümçisi diýen at we Çempionlar Ligasy, Altyn Butsy, topar bilen gazanan üstünlügi bolsa Angliýanyň çempionu hemde Çempionlar Ligasyny gazanmaklygy boldy. Şol döwür Ronaldo'ň söýüşýän gyzlary izi duranokdy. Şolaň arasynda Paris Hilton hem bardy. Sportsmeni ýene Marina Sharapova hem-de Kim Kardashian bilen arasynda bir zat bardygyny hem jurnalistler ýazypdy. Indiki mövsüm 2008-2009-njy ýyl sportsmen şikes alyp başlaýar. Ýöne eýam noýabrda özüniň 100-nji hem-de 101-nji golunu urýar. Şondan soň apylydy toparlarda gol urmadyk bir toparym galmaýar. Mövsümiň jeminde Ronaldo 3-nji Portugaliýaly futbolçy bolup altyn topa gazanýar. Eýam Ýewropanyň iň güýçli futbolçysy bolup toparlaryň arasynda dünýä çempionu bolýar. Soňra FIFA'nyň adyndan ýylyň oýunçysy diýilen adam munasip bolýar. Mövsümi 26 golu bilen tamamlaýar, 3 gezek Angliýanyň çempionu bolup we 2 gezek futbol ligasynyň ýeňiçisi bolup, soňra iýul aýynda Manchester United'ın Ronaldo'ň başga topary geçmekligi barada Real Madrid'den teklibini kabul edýär we transfer 80 milyon funt sterlinge Madrid'e geçýär, takminan 94 milyon euro. We şonluk bilen futbol taryhynda iň gymmat transfer diýip eglan edilýär. Futbolçuň özü bolsa 11 milyondan 13 milyon euro aýlyk hak alynjakdygy aýdylypdy. Açlypnoy bolsa milliard euro bolupdy. Madridde 7-nji belge Raul çykyş edýänligi sebäpli Ronaldo 9-njy belgede çykyş edip başlaýar. Birinji mövsümde Ronaldo 33 gezek pökkeňi tory salýar we iň gowy bombardier bolýar. Şol döwür oyunçy Russiýaly model Irina Shayk bilen söýüşýärdi. Olar Giorgio Armani'ni reklam etmek üçin ýazgysynda tanışýar we Cristiano Irina Shayk tarapyndan özüne ünsü bolmanyny görüp gen galypdy. Soňra az tagala etmedi we kynçylyk bilen modeliň razylygyny gazandy we bu aragatnaşyk dünýäde iň köp gurrun edilýänleriň hatyryna giripdi. Köp adamlar aragatnaşy şeýle dogoworny diýip hasaplaýardylar. Ýöne näme bolsa da Irina bilen Ronaldo 5 ýyl söýüşdiler. 2 ýaş şuanlaryň aýrylmagy bolsa modeliň aýtmagyna görä oyunçy her wagt ikilik edýänligi bilen baglygyny aýtdy. Dünýä çempionatynda Ronaldo öz milli ýygyndysy bilen kapitan bandajy bilen meýdança çykýar. 1-8 finalda bolsa Portugaliýaly oyunçular geljekki dünýä çempionu Ispaniýa bilen duşýar we mundialy terk edýär. Şol wagt Ronaldo milli ýygyndysy bilen ýörkä onuň ogly Cristiano Ronaldo kiçi dünýä ýenýär. Ejesiniň kimligi bolsa aýdylmaýar. Ronaldoň aýtmagyna görä bolsa suragat ene bolan aýalyň özü köpçülikle habarlar gaçýar. Umman aýtmışlara görä Ronaldoň oglunyň ejesi Floridandagy aýdylýar. Onuň suragat eje bolanlygy hem-de kimligini bildirmezlik üçin bir näçe çeşmeleriň esasynda takminan 12 milyondan 20 milyon euro aralygynda aýdylýar. Raul Madridden terk edenden soň bolsa Cristiano 7-nji belgä dolanýar we 2010-njy 2011-nji ýyllaryň jeminden 40 golu bilen 2-nji altyn butsyny alýar. Ýeketak gazanan üstünlügi bolsa şo mövsüm Kubok Ispaniýany gazanýar. 2011-nji ýylyň sentýabr aýynda bolsa Ronaldoň güýjüni barlamak diýen telefilm ýaýlymda görkezilýär. O filmde sportsmen her hili testlerden geçýär, şonda NBA'nyň ortaçy basketbolçusyndan futbolçuň ýokary beýik bökýärligi hem anyklanýar. We pökküni depen orgusy 129 km/h gidýänligi hem anyklanýar. Belläp geçsek 2014-nji ýylyň bir oýunda Ronaldoň tora salan pökküsi 132 km/h gidenligi hem anyklanýar. 2011-nji 2012-nji ýyl mövsümde bolsa Ronaldo üçin iň bir üstünlikli mövsümleriň biri boldy. Şol mövsümde umumman 60 gol her çempionatlarda urýar. Mövsümiň jeminde bolsa Madrid bilen ilkinji Ispaniýanyň çempionu diýen adam munasip bolýar. Euro 2012-de bolsa 3 sany tapawutdan gol hasaplanýar. Şunluk bilen milli ýygyndysynyň 5 iň uly turnirde her turnirde gol salyp gelýänligi bilen rekord goýýar. Euro 2004, 2008, 2012 we dünýä çempionaty 2006 we 2010-njy ýyllar. 2012-nji 2013-nji ýyldaky mövsümde bolsa Ronaldo 55 gol urýar. Olaň içinde 12 sanaty bolsa Çempionlar Ligasynda urup turniriň iň köp gol uran bombardieriň adyna ýa bolýar. Indiki mövsümüň başynda bolsa Ronaldo täze 5 ýyllyk şertnama Real Madrid bilen baglanýar.
2013-nji ýyl Ronaldo öz aktivinde 69 golu bilen gutarýar. O netije hem iň beýik netije diýip hasaplanýar we ikinji sapar karyerasynda altyn topuň ýeňisi diýip yglan edilýär. Şol döwrem öz ata watynynda Madeira'da dekabr aýynda Cristiano Ronaldo diýen muzey açylýar. O taýda Ronaldo'nun suratlary, videosy, Lasko figurasy we ähli gazanyň bayraklary ýerleşdirilen. 2014-nji ýylyň ýazynda bolsa Ronaldo Madrid bilen bilelikde ikinji gezek Çempionlar Ligasyny gazanýar. Mövsümün soňunda bolsa Ispaniýanyň iň gowy oýunçysy hemde iň owadan goluň awtory adamy nasip bolýar. Forbes çeşmesi bolsa $73 milyon girdeşisi bilen oyunçunun iň gymmat aýlyk haqqy bilen dünýäde ýeketek futbolçy diýen adyny goýýar. Şol ýylda Cristiano Ronaldo tutuş dünýäde onuň aýagynyň astynda diýen dokumental film hem çykýar. Bir ýyldan soň 2015-nji ýylyň noýabrynyň 15-nde Ronaldo diýen başga dokumental film çykýar. O taýda Ronaldo'nun milli ýygyndysy bilen üstünlük gazanyp bilmän utuluşlaryny bagş edilýär. Ronaldo şol filmde 2014-nji ýyldaky dünýä çempionatynda travmaly bolanyny ýatlap şol çempionata gitmeli däldim diýip belliýär. Bolmasa şol çempionatda 4 gezek pöküni torasalýar. 2014-2015-nji ýyllaryň dowamında bolsa Ronaldo täze hususy rekorduny goýup 61 golu bilen 4-nji altyn butusyny gazanýar. Hemde bir oýunda 5 gol urup ilkinji sapar pentatrik edýär. Şonda da Portugaliýaly uçanlaryň adyndan Galaktika Cristiano Ronaldo diýip ad goýulýar. Soňra ol adam Kriyedi diýen gysga ad alýar. Madridde 7-nji mövsümüň başynda bolsa Ronaldo Real Madridiň tarihinde iň köp gol uran bombardier diýen ady eýe bolýar we Liga çempionu ýene de utýar. Hemde ikinji sapar Ýewropada iň gowy oýunçy diýen adamy nasip bolýar. Öňkü mövsümdäki ýaly Euro 2016-njy ýylda da Ronaldo çempionaty şikes bilen gelýär. Ýöne ähli oýunlarda çykyş edip 3 gol torarýar. Fransiýanyň garşysynda oýnanan final oýunda bolsa gynançly epizod bolýar. Birinji taýda şikes alyp, aglap onu nasilkada alyp gitýärler. Ýöne meýdan çaňdaşynda Ronaldo däldirip öz kardeşlerini gowy podýaşka edýär we ikinji tälimçiň roluny görýär. Portugaliýa netijede bolsa utýar. Ronaldo bolsa birinji bolup Euro kubugyny galdyrýar. Ve şol üstünlükden soň Portugaliýanyň Madeira adasynyň hökümeti Gonçalves menziliň adyna Cristiano Ronaldo diýip adyny ütkediýär. 2016-njy 2017-nji ýyldaky mövsümüň başyndaky oýunlarda bolsa Ronaldo nälaş gatnaşyp bilmeýär. Sebäp şol şikestten soň wastanawleniýa alyp ýörendiň. Ýöne dekabr aýynda EM toparlaryň arasynda dünýä çempionu kubugyny utýar we 4-nji gezek altyn top alýar. Mövsüm bolsa Ispaniýanyň çempionu hemde ýene-de Liga çempionu ýeňilçisi ady bilen gutarýar. Şonluk bilen hem Portugaliýaly ýyldız rekord üstüne rekord goýýar. 100 gol Euro kubokda hemde birinji we ýeketek oýunçy Liga çempionada finalynda 3 gezek gol urandan hatarında. 2017-nji ýylyň iýununda Ronaldo'nun suragat ýeneden iki şagasy Mateo we Eva dünýä ýenýär. Öz şagalaryny görmek üçin Portugaliýa milli ýygyndysy Kubok Konfederasiýadan oýunçyny boşadýar. Futbolçu şol wagty ýam Georgina Rodriguez diýen gyz bilen söýüşýär. Ol gyz bilen hem 2016-njy ýylda moda festivalynda tanışýar. O taýda Georgina Gucci firmanyň adaty satyjysy bolýar. Georgina'nın aýtmagyna görä şol wagt ikimiziň aramyzda bir bakışda söýgü boldy diýip belliýär. 2017-nji ýylyň noýabrynda bolsa Ronaldo Georgina ýene bir gyzyny Alana Martina'ny dünýäge indirýär. Ýakyn wagtlarda Men Georgina diýen dokument filmi hem çykýar. Ol filmde hem Ronaldo bilen tanışanlygy barada gidýänligini Netflix kino kompaniýasy habar berýär. Iýul aýynda 15 milyon euro Ronaldo'nun nalog tölemäň kanuny bozanlygy barada Ispaniýa hökümeti tarapyndan iş goýulýar we 19 milyon euro jerime tölemeli bolýar. Ýöne oýunçy şol üstüne düşen jenaýat barada boýnuny almaýar, ýöne soňunda boýnuny alyp jerimäň 16 milyon 800 euro düşürip advokat üstü bilen töleýär. 2017-nji ýylyň dekabrynda Ronaldo Parisde 5-nji altyn pöküsini gazanýar. Şol ýylym Forbes çeşmesiniň aýtmagyna görä, ýylyň dowamında 93 milyon euro girdeşisi bilen iň köp gazanýan ýeketek sportsmen diýip yglan edilýär. Oň içinden 58 milyony aýlyk haqqy, 35 milyony bolsa reklamalardan girýän girdeşisi. Aýlyk haqqy bolsa ondan hem köp bolardy. Ada aýdylmady Hytaý topary Ronaldo üçin $317 milyon real tölejek bolup, Ronaldo'nun özüne bolsa aýlyk haqqy 105 milyon ýylyň dowamında tölejekligi aýdyldy. Ýöne oýunçyň özü etmedi. 2018
2018-nji ýylyň 3-nji aprelinde Liga Çempionda 1-4 finalda Ronaldo mihmançylykda Juventus'a dubl salýar. Ikinji golny effektni Chelsea bäwurýar. Italiýan janköýürligi bolsa şo pursatda şonda bayramçylyk edýär, Ronaldo çapak çalyp şowhun edýär. Ronaldo bolsa öz minnetdarlygyny bildirip elini ýokary kaldyrýar. Şunluk bilen Ronaldo'nun şu goly indiki ýyllardaky karýerasyna täsiri uly boldy. 5-nji gezek Çempionlar Ligasyny gazanyp we milli gyndyrsy bilen oýnanan dünýä çempionatyndan soň Ronaldo Juventus'a 4 ýyllyk şertnama bilen transfer bolýar. Transfer Juventus üçin 112 milyon euro düşýär we şunluk bilen 30 ýaşdan geçenden arasynda eng gymmat transferleriň sanawyny giyýär. Ýyllyk aýlyk haqqy bolsa 30 milyon euro bolýar. Çeşmeleriň aýtmagyna görä Juventus 520 000 Ronaldo'nun ady bilen futbolka satýar. 62 milyon 500 dolar möçberi bilen satylýanlygyny belläp geçsek bolýar. Ýöne asliýetinde 55 000 egzemplar futbolka satylýar. Ýöne bulam asan däl diýip bellesek bolýar dostlar. 2018-nji ýylda Amerikaly model Catherine Mayorga 2009-njy ýylda futbolçy tarapyndan zorlandym diýip polisiýa habar berýär. Şol wagt model medisinaly şahyatlygy geçýär. Ýöne Ronaldo'nun adwokatlary şol wagt modele 375 000 dolar töläp bu işi yapýarlar. 10 ýyldan soň ýene iki gyş şunýal sebäp bilen kemselenligini aýdýarlar we içeri işler polisiýalar tarapyndan bu işi täzeden derňelip başlaýar. Ýöne Las Vegas'ın polisiýalary netijede subutnamanyň ýoklugyny, Ronaldo'nun günäsiniň ýoklugyny habar berýär. 2019-njy ýylyň ýanwarynda Ronaldo Juventus bilen ilkinji sapar Super Kubok Italiýany gazanýar. Onuň ýeki tak uran goly finalda ýeňiş getirýär. Ondan soň Serie A'nyň çempionu bolýar we milli gyndyrsy bilen Liga Naziony hem utýar. Şol ýyl sportmen 105 milyondan 110 milyon dolar aralygynda girdişçi bolýar. 2020-nji ýylda bolsa ol 1 milliard dolar tutuş karýerasynda gazananlygyny hem aýdylýar. Spesialistleriň aýtmagyna görä 650 milyon aýlyk haqqy, 350 milyon dolar bolsa reklamany gasabyny gazanan girdejisi. 2019-2020-nji ýyllar Juventus ýene-de Italiýan çempionu bolýar. Indiki mövzuň başynda bolsa Ronaldo koronawirusu başyndan geçirýär. Soň keselden açylandan soň toporunda umumman 36 gol salýar. Täze mövzümde Portugaliýa ýyldyzynyň topordan gitçekligi barada köp gürüňler bolup geçýär. We Allegri'ň ýolbaşçylygynda Ronaldo goşmaça oýunçularyň hatyrynda oýnaman diňe zapasda oturup başlaýar we netijede aýdylýan gep gürüňler çyn bolup çykýar. Ronaldo 27 awgustda öz öýüne Manchester'a dolanýar. Çeşmeleriň aýtmagyna görä Manchester United Manchester City bilen transfer bolman üzülenden soň oýuna goşulandygyny aýtýarlar. Transferin muktary bolsa 15 milyon euro we 8 milyon euro bonus hökmünde. Britaniýanyň çeşmeleriniň aýtmagyna görä Portugaliýaly futbolçy topor bilen 2 ýyllyk şertnama baglanýar we ýyllyk aýlyk hakky hem 29 milyon 100 000 euro bilen. Angliýada Ronaldo özüniň adaty 7-nji belgisinde çykyş eder. Şonuň üçin hem Edison Cavani 7-nji belgisini 21-nji belgisine çalışýar. 1-nji sentýabrda Ronaldo Irlandiýa bilen oýnanan duşlukda dubl edip ýene-de tarih rekordy goýar. Bu rekord milli gyndysynyň adyndan eng köp gol urandan hatyrynda 111 gol bilen. 2020-nji ýylyň dowamında Ronaldo 120 milyon dolar gazanýar. Takminan 70 milyon aýlyk haqqy, 50 milyon reklam hasabyny. Futbolçuň umumman ýagdaýy 500 milyon dolar dalygy aýdylýar. Ähli reklama partnýorlarynyň arasynda Ronaldo'nun Nike bilen esasy aragatnaşygy bar. Bu sport firma ilkinji gezek ýeketek sportmen bilen şertnama baglanýar. Ol şertnama hem Ronaldo'nun 18 ýaşyndan bäri güýçdi. 2016-njy ýylda bolsa ýyllyk 22 milyon 500 000 euro töleği bilen ömürlük şertnama baglanýar. Futbolçuda eng gymmat reklama tutuş Instagram'dadır. Onun bir goýan postu 1 milyon 600 000 dolar. Ondan başga da şampon Clear'da, Tahoe sagatda Emirates, KFC, Coca-Cola, Armand's we başgalarda reklam edýär. Sportmende özüniň hususy K7 diýen brendi bar. Ol brend giyim-gejim, duhy, ayakkap, ondan başga da oteller, restoranlar, gece klublar, fitness centerlar, beauty salon we hususy avialiniýasy bar. Sportmen ol brendleri gowy görýär we egin eşik üçin aýda 10 000 dolar sowda etýär. Başka köp muktarda edýän çykdyjysy maşinlar. Olaryň sany 20-den ibarat. Ýöne hakyky sanyny Ronaldo'ň özü hem bilmeýär. Kolleksiýanyň içinde bolsa McLaren Senna, Ferrari F430, 599 GTO, 599 GTB. Oň bir görnüşinde bolsa 2 günden awariýada weýran edýär. Ýöne derrew ýene-de täzesini satyn alýar. Lamborghini Aventador, Koenigsegg ZX X11, Porsche 911 Carrera ve Cayenne Turbo, Maserati Grand Cabrio, BMW M6, Aston Martin DB9, Bentley Continental ve Rolls-Royce Phantom. Ondan başga da toparlayan
sponsorlaryň adyna berilen sowgat awjy maşynalar hem bar. Sportmeniň avtoparkynda 3 sany hem Bugatti bar. Veyron, Chiron we täze Çindodiçi. Köp aýtmışlara görä sportmende ýeketä klawiatura diýen Bugattiň görnüşi hem bar diýip aýtýarlar. Ýöne ol ýalan bolup çykdy. Rus dilini bilýän bolsaňyz Microsoft kanalynda Ronaldo bilen Messi'niň avtoparkyny deňýärler, şo videonu geçip görüp bilirsiňiz. Videonun sylkasyny bolsa aşagda beriljek. Sportmeniň ondan başga da 19 milyon euroluk samolyoty bar, hem de Afrika diýen hususy ýahtasy bar. Şol sanda Ronaldo blagatworny işler hem alyp barýar. Onuň edýän kömekleri 10 milyon eurodan aşdy. Ol belli bir mukdarda betbagçylykda şikes alan çağajyklara da kömek etdi. Öz altın topunu ve altın buçusunu satıp hem blagatworny aksiyalarda hem gatnaşdy. 2014-nji ýylda bir maşgala Ronaldo haýyş edip ýüz tutdy. Ol maşgalaň 10 aýlyk çağasy agyr kesel bolýar. Şonda Ronaldo çağajyň operasiýasyny hem kurs reabilitasiýasyny töleýär. Ýene de ondan başga da sportmen gan tapşyryjy donor hökmünde hem gatnaşýar. Ve şol ýagdaýam Ronaldo'da taturovka ýokdur. Şol hem donor bolmak üçin päskel berýär. Angliýa göçüp gelenden soň Ronaldo kiçirak köşkde 7 spalny we ýokary tehnologiýaly fitness kompleksli jaýda ýerleşdi. Öňrak Ronaldo'da Angliýada 4 milyon dollarlyk hem jaýy bardy. Otaýda 5 spalny, naharhana, kuchня we basseyni bilen. Ýöne Ronaldo Madrid'e geçenden soň ilki başda kireyini berip soňra satýar. Turinda bolsa Ronaldo'da 6 spalny villa we şäheri bolan panoramaly widi bardy. Onun geçelgesi hususy gözekçiligiň garamagynda geçilen ýollary bilen. Ondan başga da Ronaldo'da 800 kvadratny metrli 7 sany spalny jaý hem Madridde bardy. Bu jaý hem Ronaldo'ň özüniň islegine görä gurulan jaý. Otaýda täze döwürli sport zaly algaýan bir gawa daroşkasy bilen we hususy futbol meýdançasy bilen gurulan. Bir näçe basseyn hem de spa zonasy hem bar. Bu köşk Ronaldo üçün 7 milyon 100 min dollara düşüpdi. Soň bolsa 6,5 milyon dollara satlyga çykardy. Lisabonda Portugaliýaly sportmeniň adynda iň bir gymmat kwartira jaýynyň barlygy hem aýdylýar. Onuň bahasy bolsa 7 milyon 200 min euro mukdardy. 280 kvadrat metrli jaýda uly mihman jaý, 3 uly spalny oto, trenajör zaly, barbekü we peyzaj basseyni bilen. Ýene de Madeira'da 7 etajly bina gurýar. Ol köşkün 4 etajy ýeriň aşagynda. Bu proýektiň çykdyjy takminan 10 milyon dollar çykanlygy aýdylýar. Aýdyp geçsek 2020-nji ýylyň oktýabrynda edil şu jaýy ogurlar girip içindäki gymmat serişdelere ogurlanýar. Futbolçuda ýene de Amerikada New York şäheriniň Trump Tower binasynda 3 spalny jaý hem bar. Ol jaýyň bahasy bolsa 18,5 milyon dollara deňelýär. We şol jaý indi 8 milyon arzan edip bolsa da satjak bolýar. 2020-nji ýylda Mardelde 1,5 milyon euro ýene bir jaý satyn alýar. Deňize bolan widi bilen şol jaýyň kapitanyda 10 goňşusy bolup bolsa Usain Bolt, McGregor hem ýaşaýar. Bir wagt Ronaldo hemmelere onuň baý, owadan hem beýik futbolçulygyny adamlar görüp bilmeýänine sebäp şondan diýip aýtdy. Ýöne onuň ejesi diňe bir zada öwredipdir. Başgalara öns bermän diňe özü bilen bolmagy. Siz Ronaldo'ga nähil garaýaňyz? Videonu halan bolsaňyz like basyň we köp gyzykly videolar asyp durmaly üçin agza bolun.